بسم الله الرحمن الرحيم. Olakan Hanefi mezhepte metreh olan alimlerin biri aydiya bir aqideti mesele bir özün aşamal meselek işare diye. Ama yastahi ahadukum en tekuna dabbetu allati yerkeb ve thawbehu allazi yelbes ekthara zikran min. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala aydiya Euzu billahi mineşşeytanirracim ve in min şey'in İlla yusabbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum. Ey insanlar, devrektaşınızda näme zat ki hissi diýen bolsaňyz şoň barlygyny tamamy mewjudat çe otquş bolsun, çe daş bolsun, çe suw bolsun, hatta geýip beren eýmaşlaryňyzyň hemmesi Allah Taala bilen irtibatda tesbih edýär diýär Kur'an-ı Kerim'de. Ve in min şeyin her zat bolsun diýipdir Allah Taala men bilen irtibatta tesbih ediýär. Welakin la tefkahuna tesbihahum. Bir ýymryk ýaljak ýürejiňiz we parkyllap ýarajak ondan şeýle size düşünmelle, eşitmelle etdim diýipdir. Hazreti Mahtum Moleşan aýdýar 18 000 alem ehlin bar eden Rabbim Celil, döndürüp dergahyna hemraz eden Rabbim Celil. Allah Taala 18 000 alemi yaradypdyr. 6 000 danesi cemaat daşlary ulamalar hesap edene 6 000 alem nebatatlar, 6 000 alem hayvanatlarda 6 000 alem 18 000 alem ehlin bar eden Rabbim Celil, döndürüp dergahyna hemraz eden Rabbim Celil. Allah Taala aýtýar, men 18 000 alem insan bilen jillerden başga näme bolsa han özüňiz, şah özüňiz, sultan özüňiz diýmedim diýipdir. Döndürüp dergahyna hemraz eden Rabbim Celil. Allah Taala özü bilen irtibatda goýupdyr hemme zatlary. Şu geýip beren eýmaşyň da tesbih edipdi. Hazreti Al-Gawsul Azam Abdul Kadir Geylani Kuddise sirruhu Allah Taala bilen irtibatı daim bolan soň defesinden de dawanyna şellin bir lahza gaflet edmeýän ewliýa bolan soň tamamy guşlar, tamamy eýmaşlar, tamamy otlar näme zikir edýän bolsa eşdiýänmişdik. Hiyawalarda ýörüp barýaka aýyň hemmesi tesbih edip her gaýsy bir tesbihin içinde bir subhanallah edipdi, bir yetişdiginen elhamdülillah edipdi, bir la havle ve la kuvvete illa billah edipdi. Hemmesi Allah Taala bilen irtibatda. O hem bir allama bolan Hanefi mezhebin şahlarynyň biri edýär. Araňyzda haya bolsun diýipdir ey musulmanlar. Näzire? En tekuna dabbetu allati yerkab ve thawbehu allazi yelbes ekthara zikran min. Şu geýip beren donuň kıyamatda senden ewde bolagamasyn diýipdir. Sen hemme diýen kepleň mübarek keplerden, zikirlerden, zatlardan, terediň gapdallaryna oklaňda özü minip beren ayaglagyň, minip beren maşynyň, hatta geýip beren eýmaşyň zikirler özüňden kän bolup kıyamatda ýüze tek bolup biýawery bolagama diýipdir. Hatta gal öz könen ça bolupdyr. Ýani näme? Ýani şi hemme zat Allah Taala bilen irtibatda bolup şu Hudaýyň rizaýetinde ýaşajak bolşy ýalyk, Allah Taala'nın gazabyndan gorkuşy ýalyk, senne kullullahu qanitun, hemme zat men buyrugymda ýaşaýar diýe Allah Taala şoň etegine girmek bolar. Ve Hudaý Taala da belkem hiç gaýsymyz kıyamatda ýüzümiz etek bolmany, bir cemaatlaryň her lahza tesbih edip durmaklygy, aýgynyň tesbih edip durmaklygy, belkem hiç gaýsymyzyň edýän amele salihyň ýany ededi bolman Allah Taala nuru rahmetinde ýaşamak hemmeňize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.